Türkmenistanda maska rejimine gözükçülüğün güçlendirilmegi bilen polisiýa maskasy raýatlary ýüze çykarmak boýunça azatlygyň söhbetdeşleriniň tasdikleýişi ýaly entek görülip eşidilmedik derejedäki hilelere baş goşup başlady. Häkimetleriň bu hereketleri raýatlaryň arasynda näýilelikleri döretmek bilen bir hatarda birege raýdaşlyk bildirmek ýaly başlangyçlary hem güçlendirdi. Lewapda maskasy raýatlary ýüze çykarmak we olary jerime ýazmak boýunça gündelik plany dolmaly polisiýa işgärleri indi bu ýerlerde gizilenip maskasy adamlary ýüze çykarmagy sinenşärler. Mundan ozal Türkmenabadyň bazarlarynda döwlet idaralarynda polisiýa özleriniň gulluk awtobuslaryna reýt geçiren bolsalar, indi olar öz hususy ulaglarynda ýa-da kreni tutulan gazel kysymly mikroawtobuslarda gizilenip gözükçüligi edýärler. Polisiýa diňe bir maskasy adamlary däl, ýa-da maskasyny burnundan tehil aşak düşüren raýatlary görseler hem destini ulaglaryndan kursäp çykýarlar we şol ýeriň özünde 20-50 manat möçberinde jerime ýazýarlar diýip bu wakalary saýat bolan Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Mundan başga da polisiýa hususy ulaglarynda jaýlaryň arlarynda aýlanyp, hatda öz howlusynyň daşyna hem maskasy çykan raýatlary saklap başlady. Çağlarymı öýt aljak bolup daşaryk çykdym welin bir ýerlerden polisiýa işgärleri peýda bolup küçüde duran mikroawtobusa saldylar. Ulagyň içinde başga da enseme maskasy adam öý işiklerinde oturan eken, bizi polisiýa idarasyna äkidip şol ýerde jerime ýazdylar. Öz howlymyzda bizi seýdip tutuk etmäge näme zerurlygy bar? Diňe duýduryş berdiler hem bolýar ahirinde Türkmenabadly ýaşaýjylaryň biri başdan geçirenlerini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Bellemeli ýeri howpsuzlyk aladalar sebäpli azatlyk anyk adam we ýer atlaryny agzamakdan saklanýar. Şol bir wagtda häkimetleriň bu hereketine jogap edip Türkmenabadlylar polisiýanyň reýdi gutorýança näme tanys maskasy adamlary öz howlularynda gizilemek, hatda polisiýany ýalňys bir ugra gönükdirmek ýaly hereketleri bilen hem birege raýdaşlyk bildirip başladylar. Bu ağırlıkda Lewapyň käbir etraplarynda polisiýa saxty ulaglarynda aýlanyp söwda edýän kişiler bolup, maskasyzlary ele salmaga tinanşyp başladylar. Saýat etrapynda polisiýa işgärleri saxty ulaglarynda owa aýlanyp signal berip, hamana bir zatlary satmaga gelen kişileri bolan bolýarlar. Howlusundan maskasyz çykan adamlary destine saklap, şol ýerde de jerime ýazýarlar. Entek beýle hadiselere duş gelmändik diýip, saýatly ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Polisiýanyň maskasy raýatlary ýüze çykarmak boýunça çärelerini güçlendirendigi baradaky maglumaty Azatlygyň beýlik tweetlerdäki we Aşgabatdaky habarçylary hem tasdik edýärler. Galy berse-de Azatlygyň durly regionlardaky habarçylary bilen söhbetdeş bolýan polisiýa işgärleri maskasyzlary ýüze çykarmak işlerini özleriniň hem nägiledigini, munyň netijesinde dost ýarlar bilen hem özara gatnaşyklaryna yaramaz täsir etýändigini aýdýarlar. Indi bizim bar aladamız maskasyzlary tapyp olary jerime ýazmak boldy. Biz diňe ýokurky ýol başçylaryň beren buýruklaryny berjäý diýäris. Ýogsa da gündelik plany öz hasabymyza dolmaly bolýarys diýip Türkmenabadly polisiýa işgärleriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Ýokurda beýan edilen ýagdaýlar dogrusynda Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginden we onuň degişli idaralaryndan kommentariýa almak başartmady. Ýurdun resmi mediasynda polisiýanyň geçirýän reýtleri barada maglumat, şeýle-de maskasy saklanan adamlara jerimeniň ýazyljakdygy barada öňünden duýduruş berilmeýär. Türkmenistanda koronavirusy täze ýolugýanlar, ondan hilak bolýanlar barada barha köpelýän maglumatlary garamazdan türkmen häkimetleri ýurtda virusyň bardygyny resmi derejede ikrar etmeýärler. Muňa garamazdan Türkmen hökümeti ozal girdilen säklendirmeleriň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çelini uzaltdy. Mara vilayatyna polisiýa reýd geçirip serhoş adamlary tutup başlady. Häkimetler bu çäreler bilen beýtaraplyk bayramynyň öňi ýany vilayatda asudalygy saklaýanlyklaryny aýdýarlar. Olar serhoş ýagdaýda tutulan işe yarawsyz adamlary 30 gün möhlet bilen bayram aldaky rehabilitasiýa merkezine uradýar. İşe yarayan ýöne howsarlar tarapyndan iýdilmeýän adamlara şugundur ýygdyrýar. Soň olara kelem gaýnadyp berýärler. Bularyň jikmejikli barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Onuň sözlerine göre şu günler polisiýa Marynyň ähli şäherlerine we etraplaryna reýd geçirýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan bir näçe polisiýa işgäriniň beren maglumatyna göre häkimetler bu çäreler bilen beýtaraplyk bayramynyň öňi ýany vilayatda asudalygy we ümsümligi berjäý edýänliklerini aýdýarlar. Şu günler polisiýa serhoş ýagdaýda tutulan raýatlary ýa-da
İçip maşgalasyna azar berenden soň öňden bäri polisiýanyň sanyna girdilen adamlary öýlerine baryp soragmyz bar, onsoň göýberer diýip alyp gidýär diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ol polisiýa tarapyndan alınıp gidilýän adamlaryň hatyryna owalarda spirtli içkileri gowy görmekde tanalýan adamlaryň hem girdilýändigini sözüne goşdy. Ýagny ýerden turandan spirtli içki gözläp başlayan adamlar hem alıp gidýärler diýip ol aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä polisiýa serhoş ýagdaýda ele salynan işe yarawsyz adamlary bayramaly etrawyna ýerleşýän we ýyl arasyna mont diýilip tanalýan lukmançylyk bejeriş edarasyna rehabilitasiya merkezine uğradyar. 30 günlük basyarlar diýip beýleki bir ýaşaýjy aýtdy. Ol hossarlar tarapyndan iýdilmeýän, işe yarawly adamlaryň polisiýa edaralarynyň göni garagy etrawynyň şugundur meýdanlaryna ekidilýändigini gurrun berdi. Olara şeker şugundurny ýygdyrýarlar. Öýlen sagat 5-den soň ýygynylan şugundurlary kamaz ýüklegining çelegine ýüklemeli edýärler. Olar garanky düşenden soň ýüklemeli bolýarlar. Sebäbi 3-4 dulagyň çelegini doldurmaly bolýarlar diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Polisiýanyň serhoş ýagdaýda ele salyp şugundur ýygynadan adamlaryna kelemi suwda gaýnatyp berýärler diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Mejburi şugundur ýygnadylýan adamlaryň arasyna dürli bahanalar bilen işden gaçýan adamlarym bar. Olaryň arasyna ayak ýoly bahanasy bilen işden gaçyp gaýdýan adamlarym bar diýip habarçynyň söhbetdeşi gurrun berdi. Polisiýa tarapyndan serhoşlukda ýypynyp şugundur ýygmagy ekidilenden soň işden gaçan bir adam öz başlany geçirmelerini azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Ol işden gaçyp özüniň öýüne däle bir garyndaşynyň öýüne barýanyny gurrun berdi. Öýe barsam meni garawullap ýene tutarlar we inni tutsalar näme üçin gaçdyň diýip urarlar diýip gaçga gurrun berdi. Ol polisiýanyň eline düşenden soň öz maşgala agzalarynyň özüni iýdemändigini, şol sebäpden şugundur ýygmagy ekidilendigini gurrun berdi. Gaçga maşgala agzalaryny gödüňüne tutup olary da düşünýän idi we özüniň ýylda 2-3 gezek içip tutulýanyny hemde bayramalydaky rehabilitasiya merkezine uğradylýanyny gurrun berdi. Ol ilki polisiýa tarapyndan saklanan adamlaryň arasyna 61 manat jerime tölen adamlaryň göýberlendigini, özüne bu pulun ýokdugyny, tapan ýagdaýynda da onu polisiýa däl spirtli içki tölemegi saýlap alýanyny gurrun berdi. İçenim gowy diýip şugundur meýdanyna işlemäge ekidilenden soň gaçyp gaýdan bir ýaş ýigit Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanda dowam edýän azyk krizisiniň arasynda Mary şäheriniň döwlet dukanlarynda çörek nowatlary saklanyp galýar. Howanyň temperaturasy gijelerine -7, gündüzlerine 2 gradusa çenli ýetýän şu günlerde nowatdaky adamlaryň aglawasyny okuwçy çağalar we garry pensionerler emele getirýär. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 7 dekabrda Marydan habar berdi. Onuň sözlerine görä Mary şäherinde adamlar ýerden sagat 5:30-da döwlet dukanlarynyň arka tarapynda çöregi nowata durýarlar. 7 dekabrda 10-njy belgili dukana baran adamlaryň köp bölegi okuwçy çağalardan we garry adamlardan ibaret boldy. AccuWeather websaytynyň maglumatynda Maryda howanyň temperaturasy 1 gradusy görkezýän mahaly ýerden şäherde ýagyş gatyşykly gar ýagdy. Bu bolsa ýagyşyň garyň aşagynda nowata duran adamlaryň belli bir derejede edilmegini hem getirdi. Habarçynyň aýtmagyna görä sowuk howa şertlerinde nowata duran garrylaryň we çağalaryň arasynda talaba laýyk gyş egin eşiklerini giýmedikler hem köpdi. Çağalaryň köpsinde papaklary bolmandygy üçin olar mektebe giýýän börüklerini giýip nowata durdular. Olaryň ayaklary ýukajyk ayakkaply bolup, eginlerinde paltolary bar bolsa-da onuň içinde jemperleri ýokdy. Üşäp duran çağalaryň birine ejen kakyň ýokmy? Üşäp dursun papak giýip gelmeli ekeniň diýdim. Kakym orsetde işlär, ejemiň ayagy agyrýar, ýokurky etaja münüp düşmesi kyn. Papagym ýok, ejem kakam puly berse alyp berjek diýdi diýip çağajyk jogap berdi diýip nowatda duran Marly Zenan anonim şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ol hökümet tarapyndan paýok uny wagtynda berilse şeýle derejä yetilmezdi diýip meniň özüm maý aýynyň paýogyny geçen aýda aldym hem diýdi. Saat 6-da dukan açylyp 1 manatdan çörek satylyp başlandy. Dukan işgärleri maşgala agzalarynyň sanyna garamazdan her bir jaýyň ýaşaýjysyna diňe 2 çörek satdylar. Maşgalada 2 adam ýaşaýan bolsa-da
ýurtda 9 adam ýaşaýan bolsa-da 2 çörek berilýär. Ýöne şonda da çörek hem adama yetmedi. Şeýle-de çörekleriň göwrüminiň bundan 2-3 ay öňülen deňeşdireninde hasta kiçelendigini görse bolýar diýip Marly Zenan habarçymyda aýtdy. Nowatlara polisiýa işgärleri tarapyndan gözegçilik edildi. Adamlar özleriniň şol dukana değişlidikleri barada öý müdirliklerinden alınan kepinlamalaryny görkezende dukan işgärleri öz jurnallarynda şol alyjynyň adynyň gapdalyndan goşmak belgisini hem goýýarlar. Olar adamlar ikilenji gedek çörek satyn alaýmasyn diýip şu usul arkaly gözegçilik edýärler diýip Marly Zenan aýtdy. Türkmenistanda raýatlar 10 ýa-da beýleki paýoklaryny almak üçin propiska esasynda döwlet dukanlaryna ýazylýarlar we diňe şol dukanlardan paýoklaryny alyp bilýärler. Geçen ay marda çörek hem propiska göre satylyp başlandy. Türkmenistanda 4 ýyla golay wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Hususiýetçilerde adyk önümleriniň bahalary ýygyderli gymmatlaýan mahaly döwlet dukanlarynda un we ýağ gündelik iýmit önümleriniň gyçylygy ýygy-ýygydan emele gelýär. Munyň bilen bagly ýurt raýatlarynyň yerli resmiýleri arş şikayetlary we näýilelikleri hem artýar. Türkmen resmiýleri adyk krizisi munyň bilen bagly ilatyň ýüzeye dolýan kynçylyklary, arş şikayetleri we näýilelikler barada resmi beýanat bilen çykyş etmeýärler. Adatlyk radiosu bu hakda Türkmenistanyň Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden hem kommentari alyp bilmedi.